Türkmenistanyň edara kärhanalaryna prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň portretlerini gaýtadan çalışmak işleri täzeden badaldy. Bu sapar prezident portretleriniň çalışylmagyna onuň gysgaldylan saçy hemde portretlerdäki halynyň rengi sebäp boldy. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 26 awgustda habar berdiler. Sentýabryň başyna çenli ähli döwlet edaralaryna prezidentiň portretleri ýütgüdilýär. Indi portretdäki halynyň rengi gyzyl bolmaly. Prezidentiň saç hem üýtgüdi. Onuň saçy gysga we saç rengi hem üýtgüdi diýip habar çaýtdy. Azatlyk radiosynyň beýleki bir habarçysy prezidentiň portretlerini üýtgetmek boýunça Mara vilayatyna alınıp barlayan işler barada habar berdi. Mara vilayatynyň ähli edara kärhanalary öz iş ýerlerini asylan prezident portretini 1 sentýabra çenli dolu çalışmaly. Täze portretde prezidentiň arkasyna halynyň rengi gyzyl bolmaly. Ozal haly ak renk dedi. Prezidentiň saçy öňkülerinden has kiçeldilen we şonuň üçin täzelemeli diýip marly habarçy. Täze üýtgeşmeleri prezidentiň saçynyň üýtgeýän renginiň hem öz täsirini ýetirenligini aýtdy. Onuň sözlerine görä kanseliýariýa harytlary satylýan dukanlar ýapyk bolan üçin adamlar prezidentiň portretlerini Wilayet çapxanasından satın almaly bolýar. Portretiň ortaça narhy 20 manat, köçelerdäki portretler hem ýuwaş-ýuwaşdan çalışylýar diýip habarçy sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň prezidentiň portretleri onuň daş keşbiniň üýtgemegi bilen ýa-da portretdäki beýleki detalaryň sähel üýtgemegi bilen ýygyderli täzelenýär we ýurduň edara kärhanalarynyň prezidentiň täze portretlerini satyn almak hem de olary edaralary asmak talap edilýär. Bizde portret mewsum bilen üýtgeýär diýip habar çaýtdy. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň daş keşbi soňky 2 ýyldan gowrak wagtyň dowamyny özgördi. 2018-nji ýylyň awgustynda Berdimuhammedowyň ozalky şar gara saçyna duýdansyz çalyny. Munyň bilen baglykda 2019-njy ýylyň ýanwaryna döwlet edara kärhanalarynyň mekteplerden çağılar baglarynyň we ýokary hujaýlaryndan prezidentiň portretlerini çalışmak talap edildi. Aradan 3 ay geçenden soň 2019-njy ýylyň apreline prezident Berdimuhammedow il öňüne äýnekli çykyp başlady. Soňky gedek döwlet edara kärhanalaryna prezidentiň portretlerini uçdan tutma çalışmak işleri şu ýylyň ýanwaryna ýerine ýetirildi. Munyň ýylyny awgustyň başlaryna prezident Berdimuhammedow döwlet telewizionyasy we gazet jurnallaryna öňküsinden has gysgaldyran saçly peýda boldy. Indi sentýabryň başyna çenli ähli edara kärhanalardan prezidentiň portretlerini täzelemek talap edilýär. Türkmenistanyň syýasy propaganda guraly hökmüne diňe bir prezidentiň portretleri däleýsem her ýyl girdilýän şygarlarym ýygyderlikde täzelenip täze plakatlar edara kärhanalara köpçülük yerlerine köçeler atılýar. Ýatlasak ýylyň başyna 2020-nji ýylyň Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýyla adlandyrylmagy bilen ähli edara kärhanalardan hususan bilim we terbiýeçilik edaralarynyň täze şygar ýazylan plakatlary satyn almak talap edildi. Türkmenistanyň döwlet we hususy ýeçilikdäki edaralarda jemgyýetçilik ýerlerini ýyry köçeleriň uğruna bazarlarda umuman hemme ýerde diýen ýaly prezidentiň portretlerine duş gelmek mümkin.